Biler, beýle göçüm mümkin näl. Ilki piyadany göçüp, pilin öňüni açmaly. Sen özüňe atan bilen oýnaňda atyny isleýän ýeriňe bökdirip ýördiň. Näme üçin maňa pilim göçmäge ruhsat bereňo? Oýnyň düzgünü şeýle. Her kim üçin dürli düzgünli oýny meňe oýnasymam gelenok. Kuş doýunyň düzgünü şeýle. Her çöpüň öz göçüş usuly bolýar. Eger kuş doýnamak isleseň, sen ol düzgünleri öwrenmeli bolsaň. Yoklay, ata, mene isläp baramok. Şondan başga da oýun köpe. Wah, hawala. Ýöne bu diňe bir oýun dälle. Onda näme? Durmuşyň her pursatyny dogry ädimler ätmek üçin, gowy netije çykarmak üçin saňa dama gollaw berjek oýun bi. Ay, bari bir iç gıtkınca oýun ekeni. Düzgün näme öwrenesim gelenok? Eger kuşdyň taryhy barada gyzykly rowayaty gurrun bersen. Howo, aýdyp bereýdi ata. Güllercan, Ay, bilmedim de. son kuşdy çanyň bilen halajaňa bilýän. Bolya, onu dinläp göreýin. Ýöne bu ýerde däl. O gyzykly wakany başga ýerde gurrun bersem, has ýerlikli bol. O niresi? Onam soň aýdaryn. Anha balalam. Bu ýerde türkmeniň taryhyna ýaşap geçen ençeme ägirtlen heykeli bar. Anha bu heykelem beýik türkmen alimi. Satranç boýunça dünýäniň ilkinji çempiony Astulynyň heykeli. 10 asyrda ýaşap geçen illeşmez bütün ömrüne ýeke gedegen utulyp görmändi. Şoň üçinem oňa Al satrançy diýen lakap beripdirler. Ata satranç nähili oýun bolupdyr? Satranç hem edil kuş doýnaýaly 64 öýçükli tahtada oýnalypdyr. Satrançda şanyň, ruhyň we atyň göç usuly kuş doýunyňka meňdeş bolsa-da, beýle kemalaryň göçüşi üýtgeşik bolupdyr. Masal üçin satrançdaky perzetdiňe gyýtaklaýyn ýerleşen goňşy öýçüge göçüp bilýän eken. Umuman alanda satranç häzirki zaman kuş doýundan tapawutlandyr. Ata, kuşdyň döreýiş hakdaky rowayaty şu ýerde gurrun berjekmi? Aýdyp beräý ata. Hawa, şu ýerde has täsirli bolar. Gadim döwürlerde Hindistana bir owadan baglyk bolupdyr. Bagyň bol we juda lezzetli miweler bar eken. Baglyň her tarapynda bir paşa ýaşar eken. İki ýurduň araçagyna ýerleşen baglygy paşalaryň her birisi özüni hasaplapdy. Aqalady höküm sürýän paşa, bu baglyk meň bagym. Ýekeje miwesini menden bir ruhsat ýol aýsaňyz, başyňyzyň talanlydygyny undaýma. Qaraqalada ýaşaýan paşa, o nähilseň bagym. Miwese beýlede dursun. Baglyň kölegetine saýalap oturan aqalalary göräýdigim. İşiňizden gaýtdygy diýip biläýin. İki paşanyň dawasy bu golaýda çözülerli däl. Şol harçaňlaşyp duruşlary. Garaz bularyň dawalarynyň owally ahyrda çözüljegen belli däl eken. Ýöne
gow yeri padşahlaryň biriniň ören parasatly weziri bar eken. Ol beýleki şanyň weziri bilen duşýar da gan döküşikli urşuň deregine paýhas bäsleşini gurnamagy teklip edýär. Netijede kim ýeňiş gazansa, giden owadan baglyň eýesi boljagy barada çar tarapa jar çekdi. Adamlar! Esmedim diýmäňle ho! Şu baglyň eýesi bolmak üçin paýhas göreşi başlanjakdyrlar ho! Kimin zehini güýçli bolsa, şolam ýeňiş gazanjakdyrlar ho! Yeri, ondan haýsy tarap ýeňiş gazanypdyr? Onu bilmek üçin sabırly bolup wakaň soňuna çenli diňlemeli. Nädip sabırly bolmaly ata? Ine bağlalam. Bolom kuştuň öwredýän zatlarynyň biri. Kuşdy ustatlarça oýnamagy öwrenseň, sabır etmegem öwrenersiň. Begli, gelkimiz kuşda oynaly. Ýöne ilki düzgünlerini düşündirmeli warsyň. Bolýa güller. Siz ikiňiz oýnaýaryň. Menem sizi goşunyň düzümindäki söwüşçileri bilen tanışdyrayım.